Täze okuw ýyly günü-günden ýakynlaşýar bu mektep okuwçylarynyň enatalaryny, çağalaryny mektebe taýýarlamagy howlukmaga mejbur edýär. Käbirleri täze zatlary satyn almak boýunça soňa galdyran işlerini etmäge gyssanýar, beýlekler bolsa etadanyň puly bolmadyk maşgalalar ulanylşda bolan zatlary edinýärler ýa-da köne geyimlerini tertibe salýarlar. Mektebe täze geyimleri satyn almagy hemme maşgalada mümkinçilik ýok. Habarçylaryň söýlerine görä köp maşgala täze zatlary satyn alman, ulanylan zatlary edinýär. Maddi kynçylyklar sebäpleriniň diňe biri bolup beýlekisi maliýet aýdan has elýeterli täze harytlaryň hiliniň pesligi bilen bagly. Köp adamlar üçin ýokary hilli eşikler we aýakaplar elýeterli däl, ardan harytlar bolsa sarp edilen pula degmeýär. Habarçylaryň söýlerine görä, döwlet tarapyndan guralan bazarlarda esasan ýurdun içinde öndürilen önümler satylýar. Olaryň görnüşleri birmeňdeş bolup, alyjylary hödürlenýän eşikleriň hili hem kanagatlandyrmaýar. Yarmarkalarda yerli öndürücüleriň önümi bolan eşikler satylýar. Olaryň matasynyň we tikilsiniň hili pes köplen saglara laýyk gelmeýär. Köp adam ağzyndan bir ýyla bir ýetermika diýip olary çykynsyzdykdan satyn almaly bolýar. Diýip Türkmenabatdaky bazarda alyjylaryň biri aýdýar. Mektep üçin harytlary satýan ýöriýetleşdirilen ýarmarkalar hemme ýerde uralýar. Mektebe zerur önümler hususy dükanlarda hem satylýar we olar esasan Türkiýede we Özbekistanda öndürilen harytlardan düzülýär. Satylýan harytlaryň bahalary esle tapawutlanýar. Mysal üçin döwlet ýarmarkalarynda arzan jalbarlaryň bahasy 140 manatdan köýnekler 100 manatdan başlanýar. Hususy dükanlarda has gowy hili jalbarlaryň bahasy 300 manatdan başlanýar. Türkiýede öndürilen köýnekleriň bahasy hem şeýleräk. Okuwça geyimden we aýakapdan başga portfel, ýazyw etwaplary we ýene-de başga dürli zatlar gerek bolýar. Umuman alnanda ähli çykdyjylary göz öňünde tutup çağany mektebe taýýarlamak üçin 1700 we 2000 manat aralygynda pul gerek bolýar we bu Türkmenistanyň Merkez bankynyň kursy boýunça ortaça 500 Amerikan dollarynyň köprek bolýar. Enatalaryň söýlerine görä köpçülikde ýeterlik pul bolman soň olar ardan haryt taýlamaga mejbur bolýarlar. Şol birakdyň özünde de iň arzan zatlary Taýlanda da bir çağanyň okuw etwaplary üçin adyndan 1000 manat ýagny $285 çemeti pul gerek bolýar. Emma käbir maşgalalar hatda iň arzan harytlary hem satyn alyp bilmeýärler. Girdejisi az bolan enatalar pethili täze zatlara pul harçlamazlygy makul bilýärler. İki gedek ýuwlandan soň şeýle eşikler daşky görnüşini ýitirýär we kiçelip galýar. Ýöne olary da pul edýär we biz hemişe täze eşik satyn alyp bilmeýäris. Diýip Türkmenabatly mektep okuwçylarynyň ejet aýdýar.